Ana zapsam başladı. Partnerler eger-de sapaklanma peýdal bolýan bolsa, buňky aýtjaklarymyz artroplast önümimiz barada bolar, hemde morskoy mýot önümimiz barada bolar. Ikisi barada siziň doly giňişlen maglumat bilen üçin ederin, man ýazyň, ýazyp alyň, belleşdiriň. Häzir biziň ýanymyzdan sagat 21:00 uly liderlerimizden biri Brilliant 4 karat enewaygy liderman Zoom bolar we ol Zoom'a öz partnerleriniz hökman getirin çagyryň. Sebäbi enewaygy lider kak wrach doktor hökmünde ýoduň organizmyda nähili täsirlidigini aýdyp geçer we ol sapagy syptyrmaň. Onda partnerler taýyn bolsak başlaýan. Artroplast. Artroplast önümüz ilkinjilik bilen onun düzümü, beýleki önümlerimiz laminaria, fokus, plus olardan daşary glutamin we chondroitin diýen elementlere baýlaşdyrylan bolup durýar. Indi chondroitin bilen glutamin bu näme zat? Chondroitin biziň suňklarymyzyň, bogunlarymyzyň arasyndaky hyrýaş bolup durýar. Ýagny şol hyrýaşyň bu näme diýip düşündireýinse-de seredin. Adam boğunları jemi medisinski anatomiýany berýän informasiýasyna görä 217 bilen 213 aralykda boğunu bar diýip berýär her adamda. Bu boğunlara siziň şol barmak aralaryňyzda boğun suňklaryňyzyň arasyndaky aýak iri ownuk suňklaryňyzyň ählisi değişli bolup durýar. We şol essenlik suňk bilen baglanşykly bolan ýeriňizde de boğunlar bar. Swyażnik siziň suňkyňyzy birikdirýän boğunlar. Ana şol boğunlaryň ählisiniň hem arasynda herekediň yumşak, elastik ýagdaýda bolmaklygy üçin taýdan biziň organizmimizde berilýän hyrýaşlar bar. Ana biziň artroplast önümimiz vastanavleniýa hyrýaş ile podдержка bolup gidýär. Bu näme diýmek? Şo hyrýaşy gaýtadan öňürmäne kömek edici bolup gidýär. Ýagny suňklaryň arasyndaky suwukluk. Ondan sonra glutamin bul bedeniň özüniň önürýän bogunlarynyň arasynda ýanky diýdiga, ana şol suwuklugyň esasy hyrýaşam şonu vastanavit edip köpeldiýän we onuň berikligini saklaýan zat. Düşündiňizmi bar? Täzeden gaýtylaýyn. Glutamin bedeniň özüniň önürýän bogunlarynyň arasyndaky ýag ýaly suwukluk hyrýaşam şoň berikligini we uzak ömürlügini saklaýan suwukluk. Indi biziň artroplast önümimiz 550 gram bolup, bir gutuda 550 gramma we şoň her 100 gramynda da 500 mikrogram organik ýod bar. Ýagny siz artroplasty bedeniňizde kabul etmeklik bilen diňe glutamin chondroitin dälenim beýleki produksiýonymyzda bolýan hem organik ýody, hem laminariýa düzümini, hem fokusyň düzümini dol derejede kabul edip alýanyz. Indi hyrýaş diýilýän zat adam ömrü boýunça bütün adamyň ömründe 5 bilen 8 millimetr galynlykda bolýar. Bu biziň ähli bogunlarymyz üçin değişli. Pikir edip görüň bütün ömrümizde ol şo derejede ýuky zat. We onuň hyrýaşyň 70-80%-yndan suw düzýär. Biziň organizmimizde günnelik kabul edýän suwumyz hyrýaşyň 70-80%-yndan düzýär. Biz şoň üçin diýär, aslynda adamyň içmeli normativi 2 litr, ýöne biziň önümlerimizi iýen hem de 2 wagtyna garyp, original bilen garyp iýen adam 3 litr çenli suw içmeli. Bundan başga artroplast, ýagny şu artroplastyň düzümindäki hyrýaş şekerdik bolýar. Glutamin ol organizmimizde kirpiç bolup durýar. Ýagny şol bolmasa biziň suňklarymyz dol derejede öz berikligini, öz sırçasynyň berikligini gorap bilmeýär. Ýa suňklarymyzyň sırçasy boşluk bilen wagtyň geçmegi bilen tik gidýär. Ýa-da bolmasa zeper görýär. Ana şu zeper görmeleriň esasynda da adam sowy, yssyny ýa-da bolmasa gyzygyny öz organizmine has çalp duýar. Ýagny şu suňklarymyzdan glutamin chondroitiniň gitip gitmegi esasynda hem de suňklarymyzyň sırçasynyň gyrylmagy esasynda. Onu berki diýen zat bolsa tebii kollagen bolup durýar. Tebii kollageni biz esasy deňiz önümler bolan balyklardan bundan daşaram kelle başaýakdan esasan has köp alýas kollageni. Olam
Kän bir ýylyň dowamynda köp ip bilmeýänimiz üçin biziň ählimiziň sunkuny glukazamiň bilen hryýaş muktary pes bolýar. Indi hryýaşy mundan daşaram imitlerden amalynýar. Ýöne ýaňa maýdyşmýal imitlerden alýan hryýaşymyz biziň bedenimiziň önürjülük ukybyna ýetenok. Şoň üçin oňa mandaşyndan kollagenler kabul edilip başlaýar 30 ýaşdan 25 ýaşdan ýokary adamlarda ýa-da bolmasa ýaňky diýişmýäli emeli sintetik himik dermanlar urulyp başlanýar. Inni egerde siz şol hryýaş wastanalýany etmek üçin glukazamiň organizmde has köp bölüm çykarýar döretmek üçin kapsulалар işleňiz. Beýleki medisinska kapsulalar işleňiz ýa-da bolmasa ýürüýte şoň üçin öndürilen kollagenler işleňiz. Bul 3 bilen 12 ay dowam içilenne 3-10 ay aralygyny dowam içilenne diňeje şo 5-8 mm bolan hryýaşyň 20 ýa-da 40%-ni dikeldip bilýär ýyzyna. Ýöne biziň artroplast gelimizi 2-nji ay bilen 6-njy ay aralykda dolugy düzgünlik ýene adam 30-60% derejesinde ýaňky hryýaşyny wastanawyt edýär organizmde. Ol esasan suwukluk we suwuklugam gönümmel biziň bogunlamyza barýan üçin esas artroplast akşam iýseňiz, hasam siz ýataňyzda ol bogunlagyňyzyň arasynda gowy işleýär. Mundan daşary egerde hryýaş diýilýän azalsa we onuň ýanky suwuklugy ýetip durmasa organizmiň ýürüti öz bölünip çykarýan suwuklugy we şol suwukluk ýetip durmasa hryýaş gysylýardanym gataýar. Bilýänsiňiz medisinada grijan bir näçe görnüşi bar we ýanky hryýaşyň gysylyp gatamagam grijan bir görnüşine degişil. Ondan daşary artroplast ýene-de näme diýişdi? Her 10 kilogram agramda bolan adamyň umumy massasy adamyň kilesine görä, her 10 kilesine görä şo hryýaş 10-20% aralykda ýitýän eken bir ýylyň dowamynda. Meselem aýdalyň, siz egerde 60 kile bolsaňyz, her 10 kiloňyza görä ýanky hryýaşyň üstüne agram düşýär we siz onu iýan limitlerden kabul edip bilmeýäňiz üçin 15-20% ýitip azalyp gurap gataýar hryýaş. Şoň üçin aslannoy 40 ýaşda ýa-da şo bir hereketi köp edip şo bir pozisiýada köp oturýan iş işleýänlerde ýa-da bolmasa bedeniň belli bir bölegine agram düşýän böleglerini aslannoy grija şotaýda dörýär. Ýani artroplastym şol suwuklugy gaýtadan döremegine ýardam edýär-de hryýaş wastanawylyany bolup gidýär. Inni biziň şu artroplast gelimdiňem düzümini bilýän bolsaňyz smarodina bilen alman tagam goşundusy bardyr. Ana oňam goşulmaklygynyň ýürüýte bir sebäbi bar. Alma bilen smarodina otaýda tagam üçin goşulanokdanym biziň süňklemimize gerek bolan kalsiy we şol süňklemimize gerek bolan kalsiýny beýleki alynýan C vitaminlerdenam 4 esse köp edilip goşulan. Şu ýanky smarodina bilen alman düzümindäki kalsiy biziň alýan C vitaminimizden 4 esse köp bolan üçin bul artroplastyň düzümine goşmaça goşulan hryýaş bilen glukazaminden daşary. Ondan başga hiç ýagdaýda konservant ýokdur. Indi artroplast näile işlerden geçýär öndürilenne ol önümçülüne pastörizasiýa işinden geçýär we ol pastörizasiýa siziň düşünjekleриňizde mikroplary öldürmek usuly bolup durýar. Ýani ýokary basışda vakuumda onu gyzgynlyga sezewar edýärler 3-5 sekunddanam gysga bolan wagtda 80-90 gradus çenli. Ondan soňam şonda mikroplar 100% ölenden soň ýanky rezka tiz sowuklatma diýilen bir proses we tiz doňdurma prosesi we şoňa dalýadanym ýanky artroplast ýene-de sowudylýar. Bul proses gaty gysga wagtda bolup geçýär, ýani 10 sekundda ýetinok bul şonda artroplastyň düzümindäki mikroplar 100% ölýär. Ol ölünden soň vakuum bilen içinden howa çykarylyp agzy ýapylandan soň gaplanylýar. Ana şol sebäpden artroplast biz näçe iýsegem düzümi absolutny biziň süňklemimize ziýan ýetirenok. Bunu näme üçin aýdýan sebäbi käbir medisina işgärler bolýar, doktorlar bolýar, biznesimize gelýärler-de süňk üçin kabul edilýän hemme zat ýa süňke peýda lälýär, sebäbi oň düzüminde bakteriýa süňki iýenmilýär diýär. Ana şonu bilenmizden soň biz öwrendik, iýminne biziň artroplast önümizde ýanky iş geçirilýän eken.
Doğal derecede mikroblardan arasalamak üçin. Başka soruňyz bam artroplast barada gysgaça şundan ibaret. Soruňyz bolsa ýazyň, bolmasa mars goýmada geçelim. Ani hormatly partnerler kimde sorak bağ bolsa artroplast boýunça aýratylykda Yunus jogap bermäne taýyn chatda garaşýas. Güni bir minut temmäňide bäbekleň adamym iýip bilermi? Düşünmedim. Näredin? Oda Artroplasty bäbekler adamam iýip bilermi diýe. Bäbeklerim iýip bilermi diýenlerde ýok diýe. şalt aýtmaň haýyş diýär. Kumuş seni ýalaý diýär-de. Täze çagasy bolan adam iýip bilermi diýär. Awy iýip biler arkaň. Näşni iýip biler, iýmit bolup gidýär. Ýöne seredin artroplast barda şeýle sanjak sekret bereýin. Bu esas aýallara peýdal. Birinjiden çagaňyzyň dişi çykjak bolanna kösenýändir bilýänmi, içi ýellenip, içi ýöremeýär diýär, agyr çeker, şonu kekir döwjüni, näşe agyz boşlugyny ýanky diş çykjak bolýan ýere artroplasty çalsaňyz, şol diş agyrsy çykmagyna ýardam edýändir. Şunu biz öz tejribemizde gatken enelerde, ejelerde görendir. Ondan da saram çağan, yan doğulan çağan bäben içi ýellenme has köp bolýa. Ana şonu danim şon göbejini artroplast çalp goýsaňyz, bunu dursun törenine de aýdyp geçip dört sapaklaryny, şol artroplast şu içi ýellenmesini gönümel daşy bir sagada ýetirmänem aradan aýyrýandyr. Yaman gowy maglumatdyr, şunu belläp alyň. Awa. Ondan ýene bir ýerde bir aplast diýip gözüm gowulaşdy diýär. Gaty gowy sebäp düzümne laminariýa wa. Awa. Başta gön artroplast berseň agyr bolýamka. Ayağım Yok, absolutna agyr bolýan näler gaty arkynlyk bilen bermeli. Daşyny emdirýän aýallaram bolsa, ondan da şary ýanky başdan açyna aýşy gel hökmüne de artroplast bermeli. Seredin bir zady düşünüň, bizim produksiýalarymyzyň hemmesiniň düzüminde alamynary fokus bar, dogry dämi? Bu diýmek bolýar algin asid, omega, amino asidler ýa-da ýod, organik ýod hemmesi bar bolan üçin bizim artroplastymyz iýip ştab etgäsinde haýır tap ýörenem bar. Tuğulama ayağı ağır bolup göwrellige garaşýanlaram bar. Ya grijasyndan haýır tapanlar bar. Ýürek kan sistemasy gowlananlaram bar. Men şoň üçin şu wagt 3 gün bersak sapaklamda diýänim, belli bir kesele направление etmek biziň önümlemimiz ýalňyş. ne ýagyny aýlar ýazýar. Men aýalym. Hı. Häzir edip görün diýişine Yunus diýär. Owa edip görsün, Kiçik. diş agryny gün aýyrýandyr şu yaman peýdaldyr. Ot как раз häzir eksperiment geçirir. Neyip bolsa. Onda başga soraglaryňyz ýok bolsa men mars goýmýardym. Dizimne geçsek, mars goýmýardym. Has giňişleýin aýtmakçy şon belli alın. Boğullarda duz bar bolsa näl täsir edýärka? Duzu aýyrmana kömek edip bilýärmi-ka? Halypa diýär. Beredin, bir zada aýdaýyn. Ine düýün vertere gel aýtdym. Böwrekleriňizdäki, ödüňizdäki daş nähil täsiriniň badyny ol diýdim. Birden çykaranok böwrekler, birden pitradanok. Näme diýdi ýuwaşlyk bilen gyryp ilk on tozu halyna getirýärdi. Ondan soň gan akymynyň içine salap, işeýdip çökünli görnüşini biziň organizmymyzdan çykarýardy. Peşew ýoly bilen ýa-da bolmasa başga gönümel peşewden çykaranaram bar. Çägäni duzy. Edir şon ýaly boğullardaky duzy suwy ýygnanan suw laminariýa sorç hässetde bolan üçin ola suw sorbalýa, ýanky fokus bilen laminariýa düzümindäki elementlerim şol duzy ýuwaşlyk bilen gyrýadan impitradýa. Bunu eýän biziň rentgenle görkezlen resultatlarymyzdan ýaman kän. Daja men bir klientim bar, 128 kilo agram bar şu klientin, duzyn böwrekde de toyst, boğunlarına da duz ýygnanan. Ana şol biziň angalas önümizde 2 aýjyk ýenden soň eýam analizinde ýene de bar duz kanyşny emme saýylmandyr, ýöne gowy pytrap kiçelipdir. Ýöne şu 2 aýyň içinde boğunlaryna suw aýrylypdyr. Ene şu Gryjam gowulaşdy diýär. Awa gryjasynda rezultat görenler kän. Başka soru berene Yunuscan inneki önüme. Onda mars goýmýat bilen dowam edýäs. Belläp alyň. Mars goýmýat, bul esasy düzümi ýene de ýan gaýdyşmýar. Laminariýa
fokus, digidrik quercetin, ondan daşary arwalynyň düzümindäki perga, propolis şol ikisinden hem düzülen bolup durýar. Şoň üçin morskoý mýod esasy gyş aýlaryna iýilýän iň güýçli antioksidant, iň güýçli immunitet begerleji gellemizin biri bolup durýar. Iýminden şu morskoý mýod. Sebäbi nädir perga, propolis barda da aýratyn durup geçse, morskoý mýod esasan organizmde düşende ol tebiği gulüň balyndan ýasalýar. Ýani perga propolis diýilýän zat bar. Esas propolis tebiği gulüň düzümündäki bal, arýan bal läl. Perga arwalyna degişli bolup gidýär. Bundan daşary güýçli energiýa berýän energiýa bazamyz bolup durýar morskoý mýod. Immunitetiniz galýar, antioksidantyň biziň laminariýadan alýan antioksidantymyz bar. Şoň organizmde güýçli edip täsirini ýetirýär. Öňküsinden hem ýeni 2 hesse güýçli täsirini ýetirmäne morskoý mýod peýda edýär. Ikinji, perga diýilýänimiz ol aminokislotary berýär. B toporunyň vitaminleri bar. Dol derejede dün aýtdym B vitamininiň näle gerekdigini. B vitaminler berýär-de gan aýlanşyny has güýçli kuwwat bilen akarýarlyk edýär-de damarlar berkidýär. Düşündiňizmi? Bul esasan holesterin bolýar. Biziň ýürek damarlarymyzda ýağdan ýygnanýan holesterine ýaman ol täsir edýändir morskoý mýod. Bundan daşary propolis ol tebiği antibakterial maddalardan düzülen element bolup protivirusny bolup gidýär. Ýani kimin ganynyň düzüminde virus bar bolsa, ýa bolmasa şu organizmdäki viruslar, parazitler, ana şolara da ýaman ol täsir edýändir. Çağılarda da esasy gurçuk çykarma rezultatlary ýaman kan morskoý mýodda, ullanmada da edilşen ýal ul adamlarda da parazitler organizmden dol derejede çykarýar. Bundan daşary organizmde düýünkü diýişim semizlere gaýdyp gelýär. Ýene-de suwukluk esasynda çiýişýän organizmler bolýar, ýağ ýygnaman. Ana şol suwuklugyň organizmden sykylyp çykmagyna ýaman ýardym edýändir. Öýkön detoks bolup gidýär. Men ilkinji temamda aýdypdym, organizmde gerekli bolan 3 detoks diýipdim. Ana şoň 4-njisi öýkön detoksuny öýkönimizdäki çilim tüsselerini ýa-da biziň howa tozgalarynyň alýan tozan bölejiklerimizi arasalamak üçin iň güýçli produksiýamyz morskoý mýod bolup durýar. Ol içegeleri arasalaýjy güýçli alginatlar özünde saklaýar. İçegelemizde näme ýaşaýar diýipdik? Mikrofloralar ýaşaýar diýipdik. Ana şol mikrofloralary dol derejede detoks edip arasalayan antioksidantlar we alginatlary şol morskoý mýod öz düzümünde beýlekde gellemizde garanda has köp miktarda saklaýar. Ýene-de bir goşmaly zadymyz düzümünde tebiği ýod, kali, kalsi, magni we demir hem-de sink bar. Bular biziň organizmimizde näme üçin gerek? Demir kanyşny immunitet ulgamyna degişli bolup gidýär. Ýöne magni, kalsi, kali bul biziň beyin ulgamymyzyň ösüşi. Ýani beýnimizdäki neyronlaryň, damarlaryň, nerw ulgamlarymyzyň işlemi üçin ýaman şol üçüsi plus mu goşulýar. Neme? Magnezi, kalsium, kali. Şol üçüsi beýnimiziň ösüşine ýaman güýçli täsir edýändir. Esasy düzümündäki vitaminler PP vitamini var mı düzümünde? PP vitamini beýleki vitaminler bar. A, C, Y, B olaram bar. Ýöne ondan daşary PP vitamini has köp gabat gelýär. Olam holesterini ýanky diýişim gan damarlarymyzda holesterini, derini, gan damarlaryny täzeden işçiňligini ýokarlandyrmana ýardym edýär. Bu bilýänsiňiz morskoý mýody sahyrnyklara bermek bolanok diýen ýaly gurrunlar bar. Adajygam şo gurrunlar bizem gollaýar. Sebäbi şuň düzümündäki polisaharidler, diýsen diýmesen balyň düzümi bar. Düzümündäki polisaharidler adamyň sahyryny adajyk ýokarlandyryp bilýär. Ýöne olam üýtgeşik bir organizmde ziýan ýetirenok. Bereňizde esasy men öz tejribelemde satyp eden adamlarymda gören ladym. Morskoý mýod beren adamyňda kän bir beýleki geller gapdalyndan bermäň. Ilki ýara açyşýany öňürti forte originaly beriň. Ýa-da bolmasa forte originalsyz göni morskoý mýodyň özüni beriň. Özüm detoks häsiýetli bolup gidýär. Sebäbi şu morskoý mýodyň düzüminde açyk balyň goşulmasy bar, ýani bal element bolan perga propolis bolan üçin adamda allergiýa döretip bilýär. Iki gelimiz bile iýlenne. Şoň üçin ýara ilki açyşyny forte originalyny başlanda son morskoý mýod beriň ýa-da gönümel morskoý mýod beriň-de gidip beriň.
Şol kimde zowap baram bolsa traýyt garmonlar bozulan bolsa täsir edýär, arqynlyk bilen bermeli. Ondan başga perga diýilýän zat näme? Biz diýdik protivovirusny. Näili? Aryň öýjünde şeýle bir häsiýet bar. Ara öýjüge öz çagalaryny, ýumurtgalaryny taşlap gidýär. Taşlap gidenden soň her öýjüne baryp aryň goýberýän ýürüýti bir elementi bar. Olan perga. Ana şol element näme diýär? Ary çagalaryny, ýumurtgalaryny taşlap gidenden soň belli bir wagtda ýyzyna gelýär. Ol ýumurtgadan çagalar çykarýar derejeye ýetende, ýöne şonda ýanky perga diýilen elementini ýumurtgalaryň üstüne sepip gidýär. Näme üçin? Daşky gurşawdan, howadan alýan viruslary şol çagalaryň ýumurtgasyna barmaz ýalyky. Ana şoňa da perga diýilýär. Bu biz şo derejede güýçli elementi organizmda kabul edýänmiz üçin protivovirusny bolup gidýär. Esasan aýal maşgalalarda garmonlaryň üýtgenmegi ýa-da ýumurtgalaryň işleňliginiň peselmegi, erkeklerde ganyny sowuklamanyň çykmagy ýa ganyna virusyň çykmagyna mars goýmak berseňiz wapşe näleýin premium rezultat alarsyňyz. Hökman mars goýmak beriň şolar ýalakdy. Sebäbi düzüminnäki perga ol gatty gymmatly element. Bundan da mars goýmagyň 100 gramyna 600 mikrograma çenli organik ýod bar we bir gutuda bolsa 3000 mikrogram organik ýod bar. Ýani biz her mars goýmagyny loşkalap ýemizde bir günni bir loşkasynda 120 mikrogram ýod alýar. We men lişni özüm mars goýmagyny şeýleýmekde maslahat beren ýerden abet hemem ujun. Şol mars goýmak organizmde şeýle kabul edilende hiç hili perodoz paboşna efekt ýokdur. Arqynlyk bilen iýermeli. Bul hema detoks prosesini çaltlaşdyrýar. Hemem ýa-ni gan düzüminden viruslaryň organizmden çalt itip gitmekligini bize gadanlarýar. Umuman mars goýmagyň düzümem gysgaça şundan ibaret. Önümlüň düzümem bu derejede gysga däl ýönemen laminariýa fokusy aýratyn aýdyp duramak sebäbi onu başdaky iki sapakda men aýtdym. Olaram kaka-5-ni önümlemediň düzüminde bar. Asmasy bar adamlar ise bolýar sebäbi ýa-ni diýdim-ä öýken detoks bolup gidýän üçin dem alýş ýollaryny dol derejede arassalar ýa mars goýmaýar. Arqyn ise bolýar. Dem asmasy bar adamlara da iýmek maslahat berilýär. Soraglaryňyz bolsa beriň, rowşan bolmasa jemläp goýbereli, ýöne emme maslahat hökman inowaýlyjyň organik ýod bardak sapagyna gatnaşyň. Sorta alma barada aýda indip gaýş edýärler. Esip bolsa inniki sapaklarda gurnarsy. Şoň üçin eme inniki sapaklarda gatnaşmak maslahat berýär emme. Soraglar barmy? Azajyk wagtymyz bar. Alal soraglaryňyz bar bolsa. Önölgesizliklere nähili berip bolar? Ýangy diýişim ýaly önölgesizlik şol maşgalada bar bolsa ikisem iýmeli. Aýalam iýmeli, erkegem ikisem bilimeli. Sebäbi uje olan virus hemen bir-birine zarazit edenen bolup bilýär, bir-birine sowuklamasy geçenen bolup bilýär. Şoň üçin aýal iýmeli, erkek iýmeli diýilen zat ýok. Mars goýmak önölgesizlikde iýjek bolsaňyz, hökman ikisem bilelik diýmeli. Yunuscan köp sawal bir topar peýdal maglumatlar berdiň. Ine köpse zapisler soraýarlar, zapisler şugun gijaň içine goýular hökman suratda. Dünkü zapisleriň hemmesem şu YouTube kanalda badyr. Görüp bilersiňiz, gördüm köpüňiz görüpsiňiz. Inniki sapak inşallah ertir bolar, dogry. Awa ertir önümleri goýarsy. Hemmesem spasiba, sağ olun. Taňra arkasyn diýerler. Bolýar. Yunuscan köp sağ olun. Gel, düşündiňläňiz üçin komandaňyza da şu gymmat informasiýalar ýetirim. Sağ olun. Hemmäňizem inşallah şu inniki Zoom'da sagat 20:00'da Gazal Birliant 4 karat inowaýlyjygy bilen Birliant Nasyp Jumaýew ikisi siz üçin aýratynlykda geçirip bererler. Ýoda fobia boýunça. Şoň üçin hemmäňize köp sağ olun. Taňra arkasyn. Paka paka.